Salam dostlar, bugün ikinci videoma hoş geldiniz. Geçen hepde video koymadım, sebebi bakana tapıldı. Yana öýde birazrak işler vardı. Soňam aýtjak sadım, günlük videolar koyjak diýdim ben. Günlük vlog şeklinde paylaşıp, soň hemmesini opşada jemlejek diýdim. Etmedim we hemmesini opşy bir videoda paylaşjak. Montaj üçin hem aýry wagt aýryp oturasym gelmedi. Geçen hepde de näme öwrendik? Geçen hepde de 3 tane esasy zat öwrendik. Öwrenen zatlarymyzyň birini detalny içine giyirip, şundan soň şoň üstüne işläk eder. Öwrenen zatlarymyz näme? Birincisi prompt engineering, ýagny prompt mühendisligi diýip adlandyrýar türklerde. Ol näme? Häzir lüboy yapay zeka ulanjak bolsaň şoňa bir prompt girmeli. Meselen bir trend boldy Gemini'da ýa-da ChatGPT ulanyp, şoň içine öz suratyny ýükläp, soň oňa başga bir şekil edip ýa başga ýerde drone ýaly edip, şolar ýaly suratlar döretip bolýar. Oňa esasy gaýdyan ýeri prompt engineering. Sen şotaýa öz suratyny ýükläp atyn, aşaga bir prompt girýän. Ana şo prompty nähili girmeli, şoň esasy strukturasy nähili, şo barada öwrendim. Prompt engineering esasy bellek geçmeli. 5 tane glawny baskançak bar. Olar näme? Birincisi rol. Rol näme? Diýeli sana şu işte ussat birinin pikiri gerek. Diýeli yapay zeka barada ussat birinin pikiri gerek ýa-da digital marketing öwrediýän adamyň bir pikiri gerek. Digital marketingde ussat bir adamyň pikiri gerek. Şo ýagdaýda sen birinji baskançakda rol. Şo kimiň pikiri gerek bolsa, kimiň garaýşy bilen sana şu zat öwredilmesini isteseň, şonu ýazmaly. Meselen bir digital marketing ussady ýaly bolup maňa kömek et, maňa sapak ber. Digital marketing ustadynyň sana bir informasiýa bermesini isteseň, sen şoň promptyny girmeli. Meselen diýeli, sen bir satmak üçin bir produktyň bar. Ýöne satmak üçin şonu videoňy döretjek, videoňda näme gürlejegiňi bileňok. Şo ýerde maňa şuny men produktym bar, men şonu satjak, maňa gürlemek üçin, video çekmek üçin maňa prompt ber diýen ýagdaýynda sana başga promptlar ýöne Meta platformasyny TikTok'da ýa-da YouTube da professionalny şu iş edýän digital marketingçi ýaly bolup maňa kömek et diýip aşagyna da şunu gaýtjak zatlarmy ýazsaň, onda sana başgaça prompt berer, başgaça tekst berer. İkinji baskançak baglam. Bu baglamda sen näme etmeli? Sen aýtdyň birincide maňa professionalny creator hökmünde kömek et diýdiň. İkincide de şu kömegi sana näme üçin etsin? Şonu ýazmaly. Üçüncüde de sen has takyk buyruk bermeli. Inne aýtmaly, ýa-ni başdak aýtmaly zadyňy. İki baskançakdan soň aýtmaly. Men video çürjek. Näme barda çürjek diýeli, men satyp oturan bir produktym bar. Şonu reklam etjek. Maňa video görüp oturan wagtlary, diýeli TikTok'da ýa-da Instagram'da video görüp oturan wagtlary, şo videoda sen saklap biljek 3 sekundlyk bir hook ulanyp format ber. Menem şonu aýdaýyn, şonu görüp oturan adamlar şo videoda saklansyn. Ýa-da şonu ýaly spesifik bir buyruk berýän, şoňa görä sana bir näçe nuska berýär, şo nuskadan sen özüň isläniňi saýlap alyp bilýän. Dördüncü, hedef kitle. Hedef kitle bolanda sen şo videoňy kime görkezjek? Diýeli sen bir restorandyň ýa-da bir fitness salonyň sosial mediýa üçin video çürüp oturýarsyň. Şonda bolanda sana kimler gerek? Demografik informasiýalar girmeli. Demografik informasiýa bolsa, ýaş aralygy, erkekmi ýa-da gyzmy, şolar ýaly spesifik detallar girmeli. Demografik bolsa şo bolýar. Bärde sen ýazyp bilen restoranyňa kimler geler diýeli, belli bir möçberde pulu bar bolan adamlar da, indi elitni restoran bolsaň ýa-da toý etjeklermi, ýa-da doglagyny berjeklermi, şolar ýaly sen kime görkezjek bolsaň şo videony, şonu girmeli hedef kitle baskançagyna. 5-nji baskançagym, sen şol prompty haýsy platform üçin isläp oturýarsyň. Her bir platformaň özüniň bir gurulşy bar. TikTok'da viral bolan videolar, Instagram'da viral bolmanylar ýa-da Instagram'da bolanlar, TikTok'da bolmanylar. Ýemini sen şoň üçin ýa-da TikTok bilen Instagram üçin ikisi bilen birlikde goşup sana prompt bermeli bolsa, onda şonu beýan etmeli. Iň soňky 5-nji baskançakda. Ikinji öwrenen zadymyzam yapay zeka bilen kontent öğretmek. Diýeli sen gowy suraty çürüp bilen ýa-da montaj edip bilen videony sosial mediada sen ýüzüňe goýarlyk, ýüzüňe tutarlyk bir video edip bilen ýa-da surat döredip bilen näme produktyň bar bolsa şonu reklam ederlik, sen özüň kaçtygyny da döredip bilen. İlki başda birazragam bolsa özüň edesiň gele, kamera ýa-da aktyor tutasyň gelenok. Şu ýagdaýda
content creation yapay zeka bilen content üretmek sana yeňil bolup biler. Yani onun için hem esas bilmeli adam prompt engineering. Video döröt, yani da surat döröt, yani bir näçe programmalara da sen berden buyruk vermeli. Buyruk berenden soň sen sana şoňa görä content dörötüp berýär. Şoňa görä bir surat, şoňa görä bir video dörötüp berýär. Onun için hem bir näçe platformalar var. Esasen men ünsümi çeken Arcade AI, Spill AI, şolar video dörötýär. Başga da 11 Labs diýip ses goýan bir platforma var. Sen promptun girýän, aksiýonlaryny zadyny saýlaýan, sana ses berýär, duýgu goşup bilýär şo sese. Ýöne bir näçe dili bolsa da, ýemini türkmen aksiýonda ýok şol programmada. Köp programmalarda türkmen aksiýonda ýok. Şoň üçin hem birazrak minus tarapy şol. Ýogsa häzir dünýä boýunça iň köp bilinen programmalaryň biri şol 11 Labs ses goýmak üçin. Video üçin Arcade AI hiç ýyly hakyky bilen yapay zekada edilenliginiň tapawudy bilinmeýär şol platformalarda esasy bir ulanyp bilseň. Ýöne mugutdal olaryň aýlyk geçirmeli töleleri bar, aýlyk limitine görä de, aýlyk beren puluňa görä de limitleri bar. Men gyzyklanyp görenlerim Spill we Arcade AI. Spill'in iň başlangyç beginner paketi $69. Toýst 20-25 bolay video bar içinde. Videoda üretip bilen 500 sany suratmy. Yani başlangyç üçin beginner paketem yeterlik. Arcade AI onun beginner paketi $110. Onu köp kişi aýdýar, içiniň platformasy başda täze başlajaklar üçin içiniň guruluşy birazrak çylşyrymly. Ýöne YouTube'da da bar. 3-nji orunda adamyzam yapay zeka bilen metin ýazarlygy. Yapay zeka bilen metin ýazarlygy bolanda sen diýeli bir video paýlaşyp oturýarsyň. Videoň description bölegini, açıklama bölegini beren serwisini videodan daşgary hem bilinmeyen ýöne satyn alyp oturan adamlara gaty täsir etjek maglumatlar girmeli. Şo ýerde de metin ýazarlygynyň adamlaryň psihologiýasyny oýnap biljek, psihologiýasyny täsir etip biljek. 7 bölekden durýan formatyny çykardym. Olaryň näme birincisi ýene ýanky prompt engineerdäki hedef kitlesini kime görkezip oturýarsyň, kime satyp oturýarsyň diýeli. Seniň bir dil kursyň bagysy daşerýürtde dil kurs berýän bir firma bilen işleşip oturan bolsaň, sen kime görkezmeli şu videony? Ya hukuk turan daşarıda gitmek isteyen ýaşlara görkezmeli. Şol ýaşlaryň enatalaryna görkezmeli. Enatalary we ýaşlar okanyny, meselem şu description açıklamak böleginde seniň ýazan metniň şolaryň ikisine de hem önam bermeli, hem arkaýynçylyk bermeli, rahatlyk bermeli. Birinji basgynça hedef kitle kime görkezýäň. Ikinji basgynça problema näme? Şolaryň ýaşap oturan problemalar näme? Köpsi gorkýarmy? Meselem daşarıda çagasyny goýup bermeli. Daşarıda nähili bir uslugalar bar, nähili mümkinçilikler bar, nähili kynçylyklar bar. Şolardan gorkup sen goýup bilmän oturmaň, ýa-da dil bilen okmy, ýa-da sen maşenikmi? Maşenik sen sana pul bermäge ınanan okmy? Nähili problema bolsa şo problemany, şo adamyň içindäki esas problemany tapyp şoňa degijek sözleri ulanmaly. Üçüncüsü sen şoňa problemaň nädip çözüljegini ýol görkezijiniň seniňi şoňa düşündirmeli. Özüň etip bilen o gotatlary sen ýol görkezijiň arkasy bilen etmeli. Şo ýol bilen öz serwisini görkezmeli. Men plança okuwçyny ugratdym. Biz plan ýyldan bäri işläp ýörüs. Biziň sosial media akkauntymyza girip görüň, şo taýda biziň ugrudan okuwçylarymyz bar. Şonu mysal getirip ulanyň ýazgynda müşteriniň duýgusyna täsir etip biljek problema bölümünden geçmeli. Sen özüň görkezmeli şu 3-nji basgynçakda, 3-njisinde. 4-nji CTA, ýagny gel biz bilen habarlaş, biz edýäs şonu. Gel biz bilen habarlaş, biz sana ýol görkezýäs. Ýagny şu rehber başda özüň görkezdiň, görkezden soň sen şonu herekete geçirmeli. Gel sen bize ýaz Instagramdan ýa-da WhatsAppdan, biz sana kömek edeli. 5-nji basgynçak cennet. Cenneti we cehennemini görkezmeli. 5-nji cennet, 6-njy cehennem. 5-njisiniň cennetdigini görkezmek üçin näme etmeli? Ýanky düşünýärli sen başgalary uradan videolaryny we başga çağalaryň enatalarynyň sana beren videolaryny şolary görkezmeli we daşary ýurtda sen uradan ýurduňda nähili uslabylar bar. Meselem diýelim, sen aeroportdan garşy aldyň, ýerleşdirdiň, okuwuna başlatdyň, kimligini alyp berdiň, şolar ýa problemlaryny etip bilýändigini, rahatlyk bilen sana ynanmalydygyny görkezmeli. Şo duýgulary täsir etjek ýa-da metinler girmeli.
Altıncı baskançak cehennem. Sen bizden yola çıkmadıklarını senden daşarda maşeniklerin köptügünü aldan many dogry seçim etmelidigini görkezmeli. Eger bizi seçmesen şeýle ýalňyşlyklar edersiň. Biz şular ýaly zatlar saňa edip otyrys. Şular mümkinçilikler döretip berip otyrys diýip hasem seni saýlamalydygyny göz ýetirtmeli şol okaw oturan adama. 7-nji baskançak. 7-nji baskançakda da sen biz saýlanyňa degýäm ýa-da degen okmay. Şonu görkezmeli. Hemme mümkinçilikleriň sende bardygyny sen saýlamalydygyny, iň soňunda da ýene şoňa nokady görkezip, oku görkezip, ýene biz saýla diýen 7-nji baskançak. Şular şoňa dastoýny diýdirjek bir baskançak da iň soňky baskançak. Birazrak düşnükli edip düşündiren bolup biler. Näme entek özüm şu tatlary ýuwaş-ýuwaşdan öwrenip barýan. Ulandykça has hem maňa da aňsatlaşar. Diňe menden däl de özüňizem gözle getip bilersiňiz. Birazrak sylşyrma düşündiren bolup bilerin. Indi meniň şundan soň has fokus bolup odaklanyp etjek zadym yapay zeka bilen kontent töretmek. Oň üçin ýa-da zat geçen 2-3 tane platforma var. Şolaryň birini satyn alyp, detalny öwrenip, ondan soň şoňa görä hereket edip, şoňa görä şeýle servisimin bardygyny şonu satyn alyp biljek adamlara şeýle servis edýänligimi görkezip, şoň üstünden birinji servisimi berip başlamak. Görün şu wagt öňümde egzaminlerim ýakynlap gelýär. Egzaminlere odaklanmalym ýa-da munam gapdan alyp gitmelimi? Şo düşünjem bar. Sirana satyn aljak. Biraz injeleme, biraz şu wagt detalny öwrenip otyryn. Entegam arasynda, ikisiniň arasynda kararsyz şu wagt. Nesip bolsa alyp haýsyndan saýlajakdym, haýsyny maňa has peýdaly bolup biljekdigine inansam, men şonu aljak. Yapay zeka bilen kontent öğretmek, digital marketing ikisini goşup men esas fokus boljak zadym şol. Indi şundan soňam şoňa görä kontentler öğretip başlarym, şoňa görä video çekip başlarym. Garaz indi kepde näme etdim, satyn aldymmy, satyn alan bolsam haýsy zatlar etdim, näme öwrendim, şolary görkezerin we ondan soň bazı gün indi kepde näme etjeklerimi aýdyp geçerin. Like basmagy, patças etmeyi ýatdan çykarma.